Essalawmaleýkim. Eneş halypa. Duýdurmana geldim bolýn zyýany ýokdurla. Hemişe şeý diýen men. Geçen gezek konserde barypdyk. Bu gezek öýünde durlaý diýip şu wagt. Menem bir gezek bir baryp geleýin diýip otyryn. Şeýlemi? Kän wagtyňyzy alman sizi begendireli diýdik, gutlaly diýdik sekizinji martyňyz gutly bolsun. Mähribanlar görşüňiz ýaly men bu gün halypa zenan aýdymçy Eneş Rejepowanyň öýünde Türkmenistanyň at gazanan artisti myhmançylykda. Eneş gelnejeň içýän çaýyň gaty üýtgeşik, gaty başgaça. Hawa şu çaýy men özümem gowy görýän. Gök çaý aslynda içýän ýöne şu çaýam Köplenç içýän men. Muň içinde düzüminde kän peýdaly zatlar bar. Gowy çaý owadan özem. Eneş halypa begendiňizmi? Men şeýle begendim. Siz hiç haçan bizi ýatdan çykaraňzok Müjahan. Gülleri gaty tüweleme owadanlygyna-da söz ýok güllere men şu wagt özüm gowy görýän şu roza gülleri. Allajan janlary sag bolsun işgärleň hemme gaýgysyz siz öňem şeýdip gutlap durduňyz bizi begendirip dursuňyz hiç ýadyňyzdan çykaranlar sag boluň minnetdar siziň şeýle bizi ýatlap ýadyňyzdan çykarmaýanyňyz üçin sag boluň daýym işiňizde uly üstünlikler arzuw edýän. Eneş halypa bize diýseň internet ulgamynda kän maňa sms geldi Eneş Rejepowa bilen bir zat edäýiň Eneş Rejepowany bize görkezäýiň muşdaklaryň diýseň kän Olar şu wagt bize tomaşa edip diýseň begenýändirler sebäbi ýörite bu gün size myhmançylyga geldim sekizinji mart baýramçylygyny gutlamaga. Indi sizden ýakyn günlerde nähili täzeliklere garaşmaly? Ony bilmek gyzykly bolup biler. Täzelikleň elbetde bar. Täzeliksiz bolmaýar. Döredijilik işgäri elmydama gözlegde bolýar. Biz nesip bolsa öz jigim Tirkeş Rejepowyň Sazy sözüme gowy aýdymlary işläp ýör. Şol aýdymlar nesip bolsa Nedir Ýusupowyňam aýdymlary bar şolaň üstünde işläp ýör. Ýakyn günlerden ýetirerin diýen. Men ýadyma düşenje ýerini aýdyp bereýin size. Garşyňda otursaň gözleriňe bakaýyn maňa senden başga ýar gerek däl. Şony aýdym bir yzyny. Nesip bolsa dolugyna halk köpçüligine ýetirerin diýen umydym bar. Başga-da bir şatlykly tans aýdymlaram bar, şeýle aýdymlar, liriçeskiý Watan hakynda aýdymlam bar, söýgi hakynda, esasan, ene hakynda aýdymlar bar. Nesip bolsa ýetirerin. Nesip bolsa, Güneş halypa, biz sizden örän gowy, täsirli Täzeliklere garaşýas, nesip bolsa şekilli aýdymlaryňyzyň aýdymlaryňyzyň yzy güri bolsun. Şo zatlara täzeliklere garaşýan adam diýseň kän. Ine şu ýerde Eneş halypa biziň ýüreklerimizde ýaşaýan adamlaryň ähli ynsanlaryň aňynda galan aýdymlaryňyz kän. Şolardanam bir birini bize hiňlenip berseňiz muşdaklaryňyzam begenerdi. Nesip bolsa täzelikde şuny öz işgärlerimiz bilen Janly görnüşinde ýazga geçirip ýörün, şoň azajyk düzetmeli ýerleri bar, ýöne janly görnüşinde. Diňleýjileriň islegleri boýunça käbir aýdymlary men aýdyp bereýin, şol häzir. Şeýdäýiň. Şol janly ýazan aýdymlaryň arasynda özümem gowy görýän, ýöne ilki bilen birinji bolup şul aýdym bile çykdym diýsem-ä ýalňyşaryn men. Öň şo student döwrümde-de men aýdym aýdyp, diňleýän aýdym aýdyp men. Telewideniýä çykdym bir döwürler. Ýöne soňundan bir aralykda bir arakesme boldy, näme adam çagyrýarlar. Şo döwürlerden soň ýene-de hawa täzeden bir täze aýdym aýdypdym men. Olam janly görnüşinde çykypdym men telewideniýä şo wagtam şol aýdymdan bir ýekeje kuplet. Elbetde biz üçin diňlemek örän gowy. Bu gün sen hoş bolup girdiň düşüme, Lezzetli döwranlar bal bolup geçdi. Ykbalymy örtedi yşgyň oduna, Aýralyk ýyllary kül bolup geçdi. Galan ömrümizi arzuw ilenem, Arzuwly günlerde. Geçmişi ýatladýan, hiç wagt unudylmajak aýdymlar. Hawa, köp sag bolsun aýdýas Eneş halypa, Mahmal owazyň elmydama belentden belent ýaňlansyn. Esasy zat özüňize gowy seretmeli, owadan sesiňizi elmydama aýap duruň. Şu ýerde indi biziň muşdaklarymyza-da Öz muşdaklaryňyza ýetjek arzuwlaryňyz, ähli gutlaglaryňyzy ýetirseňiz. Muşdaklar biz şolar bile ýaşaýas. Dogrusyny aýtsam men häzir ýalan sözlemtüm däl-dä şu şu muşdaklar bolmasa biz ýok. Şo muşdaklarymyzyň söýgüsi bilen ýaşaýan adamlar biz. Şonuň üçin Hudaýym janlary sag bolsun, görjekleri gowy bolsun. Allajan hiç haçan ýamanlyk ýüzlerini görmesinler. Her kim maksat-myratlaryna ýetsinler. Hudaýym janlary sag bolsun. Şeýle-de şu wagt aýal-gyzlar biziň iň gözel aýal-gyzlarymyzy Allajan sekizinji mart baýram baýramlary bilen gutlaýan. Hudaýym janlary sag bolsun, görjekleri gowy bolsun. Çagajyklarynyň ýanýoldaşlarynyň ýamanlyklaryny görmesinler hiç haçan. Allajan diňe gowulyklar Gowluklar ýar bolsun. Eneş halypa şeýle bolsun ýene kän ýyllaň dowamynda toý baýramlarda owazyňyz bilen aýdym sazyňyz bilen halkymyza hyzmat etmek miýesser edip dursun janyňyz sag bolsun öýüňize diňe toý diýip geleli. Şeýle bolsun Allajan.